Men baştada gül gowşurup bilmändim. Güllerden ziyada söýüpdim seni. Ya aýdym düzmedim saňa bagyşlap, yüregimin agyşlap söýüpdim seni. Depe çykyp söýýänligimi ýaýmadym. Diýipdiler sessiz atýan ýaýmadyň. Gijelerini diýipdim sen aýmadyň, günnüz güne deňe söýüpdim seni. Perhat kimin daşy ýaryp bilmändim. Mecnun ýaly çöle çykyp gezmändim. Ýöne seni aňda gysha dözmändim. Sehralarıma diňep söýüpdim seni. Hedil bolup aňsat düşmänli bada. Gazmanlyk hiçili ada ýazada. Käte gepoklanam tapylly oda. Bahyl kalbyn böwsüp söýüpdim seni. Sen bolsa şol günler kalbyň açyp, gatykän güller bir ýana seçip, men ýen gögünlüň üstünden geçip, sadaja göwnümi söýüpdim meni.